Zebur 90. Gorağı Doğası. Büyük Hudayın penasında yaşayan insan kudratı güçlünün kölegesini mesken edinler. Rebbe diyerin, menin penam hemde berkitmem, menin Hudayım, özümün bil bağlayanım. Ol halas eder seni avçın torundan, hem de helakleyici mirgiden. Ol perileri bilen seni basırar. Ganatlarının astında pena taparsın. Onun vefadarlığı galkan soğuttur. Korkmarsın giyeceğinin hop hatarından ya da gündüz uçyan peykamdan. Tümlükte asırınlık bilen gelyen meryenden ya gün ortan çağı tozduryan veyrançılıktan. Gapdalında müň adam, sağında 10.000 adam yıkılar. Emma bu zatlar sana yanaşmaz. Sen gözlerin ülen yöne gararsın. Erbetlerin cezalarını görersin. Çünkü sen Rebbe, menin penamsın deyip, Büyük Hudayı özüne mesken edindin. Şoňa göre yamanlyk sana asla yanaşmaz. Bela beter çadyryň ýanyna gelmez. Seni ähli ýollaryňda goramak üçin perişdelerine sen babatda ol emir eder. Ayaň daşa büdüremez ýaly, ol seni ellerinde göterer. Arslany, ýylany sen depelersiň. Ýolbarsy, alahöwereni sen baskılarsın. Reb diýer, meni söýýänleri halas ederin, adymy bilýänlere pena bolaryn. Meni çağıranlarynda jogap bererin, muşakkatlara olar bilen bolaryn. Azat edip şan şöhrata beslärin, olara uzak ömür bagyş ederin. Olara halas edişimi men görkezerin.